Salam edýär adamlar. Bilýän bolsaňyz köplenç durmuşymyzy gorky dolandyrýar. Gorky bu bir duýgy, adamy belli bir hereketden saklayan bir pikir. Adam bilmedik, görmedik we duýmadyk zadyndan gorkýar. Dogry, çünki ol bilmeýär oň nämedigini. Eşitmedik, oýlamadyk we oňa umuman göz gelmedik zady onu saklaýar. Köpçüligi saklayan zat edil şu gorky duýgusy bolýar. Gorky şowsuzlukdan, gorky ýeňilmekden, ýitirmekden, täzeden başlamakdan gorkýar. Oýlap görseňiz, bu bir sizin kelläňizde bolup geçýän ýöneki pikir, gorka birigip galan hyýal, bir fantastika. Bu adamlary paraliz edýär, hereketsizlendirýär. Arzulary öldürýän, ynanjy öldürýän, umytdan düşürýän, imandan düşürýän, ine bitdi diýip duran işini bir näçe ädim ize çekýän zatdyr. Şonça taýýarlanyp, öňümize maksatlar goýup, şonça dyrjaşyp, taýýarlyk görüp, ýöneki birje sekundda gelen gorky size boyun egdiýär. Bu işi başarmajaňyz aýdar. Siz oňa gulak asyp hyýalyňyzda canlandyrmaga başlardyňyz. Siz oýlanyp galarsyňyz. Size şüphe peýda bolar. Soň näme derýärsiň? Kilent başlarsyň. Töwereňdäkilerden, ýakynlaryňdan maslahat soramaga başlarsyň. Olar hem sizin gözüňize seredip, gorkyny görensiň, ay bolýar, bu işi etme diýer. Barja zadyňa ýitirersiň, ilhatary geziber diýip size ýene de gorky berer. Siz gün-günden ösmeň ýerine özüňizi erwet duýup başlarsyňız. Görnüşiňiz gün-günden erwetleşip başlar we soňunda siz özüňize ýene de köprek mesele deredirsiniz. Bu hemmesi gorka erkinlik görmegiň netijesi. Egerde üns beren bolsaňyz, bu bir ýöneki hyýaldan başlanyp bütün bedeniniz kurşap aldı ve durmuşuňyz dolandyrmaga başlady. Negativ, erwet tarapdan. Bu ýöneki pikir bir hyýaldy, ynanlar ýalda. Şu kiçijek gorky pikiri siziň durmuşuňyza stop bermegi mümkin. Oýlap görüň, näme etip bilerdim diýmegiň mümkin. Egerde karary özüňiz kabul etseňiz, egerde gorka üns bermegi başlamasaňyz, elbetde dolandyryp bilmez. Gorkyňyza erkinlik bermäň, onu oýlamaň. Size maksatlaryňyz bar, sizde arzularyňyz bar. Sizde planlar var. Bu hemme size bellik olsun. Ýatlaň, nirelere barjakdyňyzy, nämelere gazanjakdyňyzy ýatlaň. Haýsy beýik adamlar bilen görüşjekdiňizi, bile boljakdyňyzy ýatlaň. Ýatlaň we uldan dem alaň. Ýylgyryň, durmuşa üns bermäge başlaň. Başga owadan zatlara üns bermäge başlaň. Emma gorkyny oýlamaň. Her günki pozitiv pikir, pozitiv hyýal size hereket etmäge güýç berer. Pikiriňizi ele alyň. Ol sizi däl, siz onu dolandyryň. Gorka hiç il mümkinçilik bermäň. Onu ýatdan çykaryň. Hereketi köpeldiň, maksada görä. Halaýany işiňiz edin. Ýöne oturmaň, oýlanyp haçan bolar hady. Ýöneki ýeriňizden turuň we herekete başlaň. Hiç zady oýlamazdan başlaň yaratmaga, döretmäge, okumaga, sport bilen meşgullanmaga, telekeçilige, taslamalaryňyz bilen işlemäge, saglygyňyzy dikeltmäge. Hemmede gorky bar. Bu normal ýagdaý. Ýöne siz hemme adamdan aýratyn olun. Gorky size boyun egsin. Hemme üstünlüge ýeten adamlar gorkudan ýeňiş gazanan we olar islen zadyny ýetmegi başaran. Diýmek olaryň eden işini siz hem edip bilersiňiz. Diýmek sizin hem wagtyňyz geldi. Gorkyny ýeňmäge we hereketi başlap dowam etmäge. Galan işiňiz bar bolsa dowam edin. Täze pikirler bilen, täze durmuş bilen, täze duýgu bilen, pozitiv emosiýa bilen hereketiň dowamynda gorky ýene geler size. Muňa üns bermäň, bu normal ýagdaý. Çünki siz robot dälsiňiz, maşin ýa bir madda dälsiňiz. Siz adamsyňyz, adam. Ýöne ýokarda içimýaly gorka üns berseňiz, ýene öňki ýagdaýa düşersiňiz. Ýene durmuş kynçylygyna düşersiňiz. Depressiýa düşersiňiz. Şoň üçin ünsümizi pozitiv taraba çekmeli. Oňa üns bermäň, onu pikiriňiz bilen bakmaň. Pikir bu energiýa. Näçe metela ünsümizi çeksek, ol ulolup şekillenip durmuşy hoop salýan derejäge getirer. Boldy. Durmuş gözelligine üns beriň. Asmanyň asudylygyna üns bermäň, ýylgyryň başga hiç zady oýlamaň, özüňize üns bermäge başlaň. Ünsüňizi özüňize çekin, taslamalaryňyza çekin, pikiriňize çekin, gowluga çekin. Siz özüňize aýdyň. Meni öldürmeýän zat ýene güýçlendirerdi. Bu her bir güýçli adamyň şygary bu. Nähili güýçliler, muňsuny oýlap görün. Hereketiňizi dowam ediveriň. Indi köpräk we ene köpräk öz üstüňizde işläň. Boldy. Indi siz üýtgediňiz. Indi siz hiç kim we hiç zat saklap bilmez. Allah sizler. Her günkü pozitiv hyýallar bilen, täze emosiýa bilen hereketi gün-günden dowam etdirmeliňiz. Öz üstümizde köpräk işlemegimiz gerek, köpräk ýylgyrmagymyz gerek, köpräk gerekli adamlar bilen duşmagymyz gerek.
Meseleni oylamadylygymyz gerek. Gorky ýönekeýje bir kiçijek fantastika, onu saklaýyn. Boldy, ol ýogundy. Bugünden başlap onu oýlamalyň. Siz nämedir döretmekçimisiňiz? Şoň üstünde işläň. Siz kimdir birini ýagşylyk etjek bolýaňyzmy? Şoň üstünde işläň. Siz nähilidir bir täze iş başlamak isleýäňizmi? Şol işi nädip soňra çykjakdyňyzy oýlan. Gorkmaň, ädimiňizi basyberin. Öňe ädimläp, buýsunç bilen. Bugünden başlap gorky ýok. Özüňizi aýdyň. Men hiç zatdan gorkmaýan. Bugünkü gün men üçin täze gün. Bugün men täzeden doguldum. Ve men güýçlimen, we men çempionmen. Elbette men ýeňiş gazanarym. Men nomer 1men, men çempionmen. We her gün şu sözleri özüňize aýdyň. We size elbette güýç geler. Elbette gorky siziň ýanyňyzdan ýönekeje geçip gider. Hereket bilen basyp geçmeňiz gerek muny. Durmuş owadan siz ýaşaýaňyz, siz dem alýaňyz. Gorkmaň, hiç zatdan gorkmaň we elbette siz maksadyňyza ýetýäňiz. Bu aýdylarlar ýatlarsynız häli. Hudaý sizi. Hiç haçan boyun eğmeň. Hiç haçan boyun eğmeň. Hudaýdan gorkun, gorkyňyzdan gorkun, başga hiç zatdan gorkmaň, hereketiňizden gorkmaň, özüňizden gorkmaň, adamlardan gorkmaň, hiç kimden gorkmaň we hiç haçan boyun bolmaň. Söýreniňiz üçin sag bolun. Görüşýänjek.